Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň we çeşmeleriniň maglumatlaryna görä Türkmenistanyň harby bölümlerinde adyk yetmezçiligi hasam güýçlenipdir. Etkerleriň iýmitiniň hili we muktary pete düşüpdir. Pandemiýa sebäpli ýurtda girdilen çäklendirmelerde enatalaryň etkerleriň izinden barmagynyň düýp köter adalan ýagdaýynda etkerler köplenç aç galýarlar. Aşgabatdaky ygtybarly çeşmelerimiz Aktepe'de ýerleşýän Falangy 1 we Büzmeýinde ýerleşýän Falangy 2 atly gizlin harby bölümlerinde de etkerleriň sözüň hakyky manyýetinde açlyk çekýänligini habar berdi. Ol etkerleriň iýmitiniň diňe şoğundur käşir we ýarym atylan çorbadan ibaratdygyny, mundan başga zatlaryň seýrek bolýanlygyny belledi. Çeşmämiziň sözlerine görä, etkerlere sabun we diş ýuwmak üçin pasta ýaly arassaçylyk önümleri hem berilmeýär. Odal beýleki etraplardan enatalar getirýärdi. Ýöne karantin enatalaryň berja edýän üpçünçüligini hem kesdi. Etkerleriň içki eşikleri de köne hem ýyrtyk diýip adyryň agdarmazlyk şerti bilen gürleşen çeşme aýtdy. Adatlyň habarçylary käbir harby bölümlerde iýmitiň beýleklere garanda has ganymat hasaplanýanlygyny habar berýärler. Etkerler üçin taýýarlanýan naharlara belli bir derejede etli önümleriň goşulýanlygyny habarçylarymyz aýdýarlar. Hususan da türkmen başyda etkerler üçin çorba, kämahar towuk aýaklaryny dyrnaklary bilen bilelikde goşýarlar diýip habarçylarymyzyň biri belleýär. Enatalaryň ýaragly güýçlerde gulluk edýän oglaryna iýmit eltmek üçin saparlary Türkmenistanda adaty bir zat hasaplanýar. Etkerler enatalaryndan adyk getirmegi ýa-da komandirleriň telefon hasaplaryna pul geçirmegi sorap ýüzlenmäge mejbur bolýarlar. Koronavirus pandemiýasy sebäpli ýurdun hökümeti tarapyndan iratyň hereketine girdilen çäklendirmeleriň çäginde enatalar harby bölümlere öz prezidentlerini goldamak üçin baryp görmek mümkinçiliginden mahrum boldular. Adatlyň habarçylarynyň belleýişi ýaly ýollar açylan ýagdaýynda da indi enatalaryň köpüsinde seýahat etmäge we çağalaryna zerur zatlary alyp barmaga maddi mümkinçiligi ýok. Durmuş ykdysady meseleleriň agyrlaşmagy ýurdun ilatynyň agla we köpçüliginiň ýaşaýyş derejesiniň düýp götürüp petelmegine sebäp boldy. Türkmenistanyň hökümeti ýurtda ne koronawirusyň bardygyny ne de ilatyň kynçylyklaryny şolsanda goşundaky problemalary ykrar edýär. Ýurdun ýolbaşçylary goşuna we harby işgärlere maddi goldawyň döwletiň ileri tutýanlygyny eglan etmegini dowam etdirýärler. Şol bir wagtyň özünde de döwlet habar beriş serişdeleri harbylaryň ýurdun ady üçinçiligine goşýanlygyny gazandan üstünlük hökmünde öňe sürýärler. Ýurdun harby we howpsuzlyk gulluklarının agdalary maldarçylyk, guşçuluk, etleri köpeltmek we bagwançylyk pudaklaryny işleýärler. Teplitselerde dürli miwe we gök önümleri östürüp ýetişdirýärler diýip resmi maglumatda edilýär. Harby gulluga alynýanlar paxta, derman ösümliklerini we pisse ýygmak işlerine ýygdyderli çekilýär. Bu aralykda garaşsyz habar beriş serişdeleri ýurdun ýaragly güýçlerinde korrupsiýa degişli täze ýagdaýlar barada habar berýärler. Türkmenistanyň Kronikasy nesriniň maglumatyna görä, ýurdun prezidentiniň kakasy Mälik Gulyberdi Muhammedowyň adyny göterýän İçeri işler ministrliginiň 1001-nji mary harby bölüminiň ofitserleri eskerleri harby ulaglar üçin bölünip berilen ýangyç önümlerini satmaga mejbur edýärler. Benzin, salyarka we motor ýagy texniki hem sanitariýa hyzmatlarynyň ulaglarynda şeýlede çörek we esker daşaýan uly awtologlarda eskerler tarapyndan şähere eltilip satylýar. Her bir sürüji günde 30-40 manat aralygynda benzin, dizel ýangyjyny ýa-da motor ýagyny satyp getirmeli bolýar. We bu pulu ofitsere bermeli bolýarlar, ýogsa olara tutsak edilmek haýbat atylýar we öz jübüsünden kompensasiýa tölemäge mejbur edilýär. Benziniň 15 litri 20 manata satylýar diýilip maglumatda edilýär. Türkmenistanyň Kronikasy ýangyç satmakdan başga da ofitserleriň eskerleriň hasabyny pul gazanmagynyň ýene bir usulyny ulanýanlygyny olara garyndaşlary bilen öz jübi telefonlarynda gürleşmäge mümkinçilik döredýänligini habar berdi. 5 minutlyk söhbetdeşligiň bahasy 15 manat. Resmi taýdan eskerlere bölümüň çäginde telefon ulanmak gadagyn edilýär. Bayramçylyklarda eskerler komandirlerine we olaryň aýallaryna sowgat bermeli bolýarlar diýip maglumatda edilýär. Şeýle-de neşer Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň harby lukmançylyk gulluguna salgylanyp, harby işgärleriň 3%-na koronawirusa garşy waksina edilendigini habar berýär. Tanjymlar Gorunmak ministrliginiň we terhet goşunlarynyň merkezi hastaxanalarynda geçirilýär. Waksina alanlaryň arasynda goşunyň harby ýolbaşçylary, ministrligiň işgärleri, paýtagtda we onuň töwereginde ýerleşýän harby bölümleriň ofitserleri bar. Harby gullukdaky eskerlere entek waksina edilmedi diýilip Türkmenistanyň Kronikasy habar berýär.
Yanvar ayında Türkmenistan ortiyette öndürülen 2 vaksinany hasap aldy we fevralda Iratyn käbir gatlaklaryna sanjym edip başlady. Adam hukuklaryny goraýjylar aeroportda galyan türkmen aktivisti barada Rus häkimetlerine ýüzlendiler. 8 martda agşam dirli ýurtlardan bolan adam hukuklaryny goraýjy guramalaryň bäşisi Russiýa Federasiýasynyň FSB Serhet Gullugynyň başlygy Goşun generaly Vladimir Kulyshowa ýüz tutup türkmen blogçysy Rodgeldi Çöliýewiň başpena soramak üçin mümkinçilik döretmegi haýyş etdi. Memorial Adam hukuklaryny goraýjy merkez Adam hukuklary guramasy Adam hukuklary boýunça halkara partnerlik guramasy Türkmen Helsinki fondu we Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiativasy tarapyndan gol çekilen ýüzlenmäniň nusgalary Orfiýetiň daşary işler ministrliginiň we İçeri İşler Ministrliginiň ýol başçylaryna hem uradyldy. Bu barada 9 martda Memorial merkezi habar berdi. İnsan hukuklaryny goraýjy aktivistleriň habar bermegine görä 9 martda ferhetçiler 2 martdan bäri Moskwanyň Şeremetyew we Howa mendiliniň halkara dowlagyna galyan Çöliýew ýol başçylardan göni görkezmeler bolmasa onuň ardalarynyň hiç birini migrasiýa gullugynyň wekillerini bermejekdiklerini habar beripdirler. Serhet gullugynyň işgärleri bir hepde bäri Çöliýewiň Orfiýetden gaçyp atylgy sorap ýazan ardasyny kabul etmekden ýüze urýarlar. Russiýa Federasiýasynyň bozgunlar barada kanunynyň 4-nji maddasyna görä serhetçiler onuň ardasyny İçeri İşler Ministrliginiň migrasiýa gullugyna geçirmeli. Tersine olar türkmen raýatyny Orfiýeti terk etmäge mejbur edýärler. İçeri İşler Ministrliginiň wekilleri bolsa bu ýagdaýy çözmekden umuman çekildiler diýip Memorial ýazýar. Türkmenistanyň raýaty türkmen häkimetlerini köpçülükde tanqidlamagy bilen tanylýan 27 ýaşly Rozgeldi Çöliýew 2 martda Istanbuldan gelenden soň Moskwanyň Şeremetyew aeroportuna tutsak edilipdi. 7 martda Çöliýew YouTube'da Orfiýetiň prezidenti Vladimir Putin'e Russiýa Federasiýasyna syýasy gaçyp almakda kömek sorap video ýüzlenmesini ýerleşdirdi. İnsan hukuklaryny goraýjylaryň Orfiýetiň häkimetlerine eden birelikdäki ýüzlenmesine Çöliýewiň internetde çap eden maglumatlary sebäpli onuň Türkmenistanyň garyndaşlarynyň ýyzlanýany gaýdylýar. Bozgunlaryň ýagdaýy boýunça 1951-nji ýylyň konvensiýasynyň gatnaşyjysy hökmüne Russiýa Federasiýasy oňa Orfiýetiň kanunlaryny göz öňünde tutulan tertipde şeýlerdäni tapşyrmagy mümkinçilik döretmeli. BMG'nyň bozgunlar boýunça baş komissarynyň edarasynyň düşündirişine görä pandemiýa gaçyp atylgy gözleýän adamlary geçirmezlik we olary başpena almakdan mahrum etmek üçin bahana hökmüne ulanylmaly däl diýilip adam hukuklaryny goraýjy halkara guramalaryň Rus häkimetlerine ýollan hatyny aýdylýar. Adam hukuklaryny goraýjylar Çöliýewiň Orfiýetde ýaş ogly bilen ýany ýoldaşynyň ýaşaýanlygyny belläp meselenin humanitar tarapyny göz öňünde tutmagy haýyş edýärler. Soňky bir hepdäniň dowamyna Çöliýewiň meselesi boýunça şikaýetler Orfiýetiň İçeri İşler Ministrligine, Serhet Gullugyna we Ombudsmanyň adam hukuklary boýunça edarasyna ýeberildi. Şeýle de bolsa şu wagt içinde häkimetlerden hiç ýyl reaksiýa ýok diýilip Memorialyň maglumatyny aýdylýar. Guramanyň habaryna görä Çöliýew bir näçe günden bäri açlyk çekýär we Rus resmiýetleri ony ýurdu terk etmäge mejbur etmek üçin kömek bermekden ýüze urýarlar. Şeýle hem hasabatda soňky günlerde Çöliýewiň işiniň halkara derejede has köp üns çekenligi bellenýär.